Assalamu alaykum vatandaşlar, iyi dostlar. Eşwonki men video çıkışımda men oppositsionerler diýip özüni altyndyr görürler. Barada bir aýdasym bir kal. Olar kalma söýnýärler bara. Türkmenistan'da işlep ýören wagtlar 90-njy ýyllardan özi ahlak taýdan bozuklygy sebäp, moral taýdan bozuklygy sebäp işinden kowulyp çykaryp goýan adam. Beýleklerim şol wagtynda parafor bilen halkyň emlägini gowurlap ýurtda durmagy ýerler mecbur kaçyp gaýdan adamlar da. Näme olar bu ýurtuna bäri gelip töweregine ýaşaýan ýerlere boşlaplar bar. Adam çağırıp ýüşürip aýna bir demokratiýa, adam hukukları diýip şey diýip memede olar şol demokratiýa, adam hukukları diýen şu töweregine çağıran adamlary köçä çykarýan olmaly. Hukuklaryny aladylar. Gara maksatlaryny, bahsletlerini ileri tutýar şolar hukuklar. Köçä çykan Dursultanyma kömek edilen adam için Baytamyň jogapkärçiligi özünden aýajak bolýarlar. Herse beýle ýalan boş sözler berip dünýä adamlar ýetmenek bolar. Ol öz aralarynda da agdy ýetip işler bilen agdy bir däl olar. Jurnalist soraw berenler olar. Jurnalistin sorawyna jogap bermekden geçen ona gaýtan gahar edip ýüzüne alap, "Sen näme hakyň bar maňa soraw bermäge?" Olar şol jogap berip, eger arasynda halal adalet işleýänler bolsa, ýa arşy düzüň bolsa, sorawyna jogap berýär. Olar gara maksatlaryny öňden bütünçe üstüne çykmakdan gorkýarlar.